dedicated to all sexy ladies. İsle oğdun bol, isle gelişiksiz. Yönü ağır namuslu bolmogu başar. Her giyen giymini giyme ütüksüz. Özüňe serenjan bermegi başar. Gızmagın baylyga görk görmegi. Goşa yüzük dakma barmaga. Göze sürme laqlar çalmadırnaga. Öwüt nesihatym almagy başar. Yüreğimde bozmagın, yerin gaymagın. Açık, dilik giymegeyen köynögün. Häsiýetini alma, kilçik aynagın. Elmi dama özüň bolmagy başar. Deň duşlaryň, boýdaşlaryň kemsitme. Saçyň kesip, enlik etme, gaş ütme. Özüňi görkezme, toýda üýüşmekde. Sesiňe bat berme, ölmegi başar.